Hemmäge salam dostlar. Yetip gelen täze bayramyňyz gutly bolsun. Gelin Noel-iň täze günlerinde Maşgalaňyzy ile bileze görüp boljak filmlere syň edeliň. How the Grinch Stole Christmas. Täze il hemmeler üçin şatlyk, ýöne Grinch üçin däl. Bu film bizi Huay latly şadyan şäherle tanıştyrýar. Ähli adamlar täze ilin gelenine begenýär, emma dagyň üstünde ýaşaýan Grinch düýünden täze il girenýär. Grinch gaharly, gülkünç we bir yaramaz. Film bize görkezýär täze ile diňe sowgatlar, mähir, dostluk we iň möhüm gülkü pursatlary has köp bolýar. Carrey bu roly şeýle janly we ýatdan çykmazak şekilde ýerine ýetirýär. Grinch häzir kwalitaçyny täze il wagtman boldy. IMDb ratingi 6.10 olan film Universal Pictures Studios tarapyndan çykaryldy. Sen hem ýyly Maşgalaň bilen bile görüp bilejek kino gözleýänler onda How the Grinch Stole Christmas hökman öwrülen boş. Red One. Bu adat täze il filmden. Bu filmde täze il hopasyny. Hekaýa Santa Claus arada ýöne gurrun diňe sowat parlak arada däl. Hi, Jack. Bir zatlar ters gitýär we täze il bayramçylygy halas edilmeli bolýar. Claus! Filmde Dwayne Johnson we Chris Evans sel güýçli aktyorlar bar. Şonuň üçin hem film aksiýon, gülkü we Christmas atmosferasyny hemmesini bir ýerde jemleýär. I'm not gonna like you. Bu film köne täze il filmler ýaly däl. Kiz güýçlü we döwrap şekillenir. Whoever took Nick. IMDb ratingi 6.5 olan Red One film üçin çykarylan budjet $250 milyon gatly uly projekt. They're extremely dangerous. Eger sen hem täze ilmi aksiýonla garşdyrmak isleýän bolsaň Red One hökman öwrülen listeme goş. Grinch täzeden 2018-nji ýylda animasiýa şeklinde ekranlara dowam gelýär. The Grinch animasiýasy Grinch'i bize täzeden tanıştyrýar. Ol Huay şäherindäki şadyan ýylakyň durmuşyna gyzyk goýmaýar. Renkli sahnalar, şadyan sazlar we ýyly hekaýeler bilen täze il atmosferasyny dol berýär. IMDb ratingi 6.4 olan Grinch Universal Pictures we Illumination Studiolar tarapyndan çykarylýar. SpongeBob diýemizde hemmemiz hem bilýäs. Bu diňe bir multfilm däl, bu bir neslin gülküsi, şatlyk, akmatlyk we çyn ýürekden gelen optimizm. I'm ready. 2025-nji ýylda çykan täze SpongeBob filmi öňkürüni ýitirmän, onuň has hem uly ekranlara laýyk şekilde giňelýär. Bu filmde biz ýene Mr. Krabs, Patrick, Squidward we şol öňküje ruhdan düşmeýän SpongeBob bilen duruşýar. It is? Will that? Bu film seni ilkinci minutlardan başlap öz içine çekýär. Renkler has janly, animasiýa has akymly, emma gülkü sahnalary şol öňküsel sadalaşan we hemmeler üçin düşünikli. The Flying Dutchman? The most Bu gezek hekaýe diňe gülkü däl, film içinde dostluk we jogapkärçilik ýaly temalara uly serler. permission to come aboard, sir. Me too. Only if you SpongeBob şol öňküseli hemme kömek etjek, hemme zady ananýan we hatda hemme zat ters eden ýagdaýynda hem ruhdan düşmeýär. SpongeBob'un bu 2025-nji ýyldaky täze filmi könüm stoplarına aýratyn format goýar. You sure he's the one? He's the key to unlocking my
Klassik değişmeler, tanış pursatları var. Emma täze mustaqbal üçin hem örän ýeňil we gyzykly. I thought you were a big guy. I am. Eger senem yumşak animasiýa olaryny olsaň, Maşgala ile bile stressden az 90 minutluk şatly isleýän olsaň, onda SpongeBob 2020-nji ýylda çykan bu filmini hakman görüşýärsiň boş. Videony halan olsaň like basmaly we agza bolup gollaw bermeňle garaşýan. Kommentariýlarda haýsy filmi öňgörtdiňiz, hakman belläp geçiň. Indiki täze videolary her hepden 5-nji güni Türkmenistan sagaty bilen 8:00 kanalynda görüp bilersiňiz. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.